Geçen dinç alys günlerinde Türkmenistanyň prezidentiniň ölendigi baradaky habar ýaýrady. Ýöne Aşgabatyň Universitetdäki hem Kyrgyzstandaky ilçihanalary ol informasiýany reddetdiler. Mundan öňünçä döwlet telekanaly 62 ýaşly Gurbanuly Berdimuhammedowyň zähmet ruhsady wagtynda öz aýdymlaryny diňläp, Türkmenistanyň dermanlyk üsümlikleri ensiklopediýasynyň nowatdaky tomunyň üstünde işleýändigini habar beripdi. Soňky ýyllarda Berdimuhammedowyň agyr keseldigi barada habarlary peýda bolup başlady. Ol izdirli hem uzak wagtlaryň köpçüligiň gözünde nitýär. Ýöne bu maglumatlar resmi taýdan tasdiklanylmady. Biz postsovet giňişliginde gözde nitýän beýleki liderler baradaky maglumatlary topladyk. Häzir olary dikkatiňize ýetirýäris. Bakiyev insult hemde dawa jenjel barada habar. 2008-nji ýylyň martynda Kyrgyzstanyň şol wagtky prezidenti Kurmanbek Bakiyev gözde nitipdi. Soňra onuň ölümi barada habar peýda boldy. Oňa insult bolandyr, böwreginde näsazlyk barmyş, hatda onu ogly atyp ýaralapdyr diýen habarlar ýaýrady. Kurmanbek Bakiyew gözden iteninden 25 günden soň peýda boldy. Ol 3-nji martdan 28-nji mart aralygynda Germaniýada zähmet ruhsatynda bolandygyny aýtdy. Ol wagtda Germaniýa 2 hepdelik dinç alysy hem medisina barlyklaryndan geçmäge gidipdir. Ýöne lukmanlar has uzak barlyk geçiripdir. Şonuň bilen birlikde Bakiyew näme üçin prezident administrasiýasynyň ondan sir ýasaýandygyny düşünmeýändigini aýdypdy. Karimov ölümden soňky gutlug. Özbekistanyň prezidenti Islam Kerimowyň ölümi resmi ýagdaýda 2016-njy ýylyň 2-nji sentýabrynda eglan edildi. Ýöne onuň ölümi baradaky ilkinji habar 27-nji awgustda peýda bolupdy. Bir näçe garaşsyz habar serişdeleri Özbekistanyň Olimpiada ýygyndy komandasy bilen oturuluşykdan soň Karimowyň kliniki ölümi başdan geçirendigini habar berdiler. Ýöne ondan bir näçe gün soňra da Karimov formal taýdan dirdi. Hatda ol gaýbany ýagdaýda 1-nji sentýabrda Özbekistany garaşsyzlyk güni bilen gutlady. Nazarbayev 1 aprel degişmesi. Qazaqstanyň öňkü prezidenti Nursultan Nazarbayewiň saglyk ýagdaýy bilen baglanyşykly mesele ýygyderli peýda bolup durdy. 2011-nji ýylda Nemis nesiri Bild onuň 14-nji iýulda Hamburgdaky klinikada operasiýany başdan geçirendigini habar berdi. 2013-nji ýylda bolsa onuň Israilde bejerge alandygy aýdyldy. 2014-nji ýylda sosial ulgamda agyr keselden soň Nazarbayewiň aradan çykandygy hakda habar ýaýrady. Soňra onuň 1 aprel degişmesidigi aýdyldy. 2016-njy ýylyň oktýabrynda Nursultan Nazarbayew resmi sapary bilen Yerewany uğramaldy. Ýöne resmi sapar ýatyryldy. Ilkinji edek metbuat gullugy Kazak prezidentiniň sowuklama keseli sebäpli bejerge alýandygyny habar berdi. Şonda siýasaty öwrenijler Nazarbayewiň Ermenistana gitmejek bolup bahana aktarýandygyny öňe süripdiler. Bellesi Kazakystan Dağly Garabag meselesinde açyk bolmadyk ýagdaýda Azerbaýjany goldaýar. Nazarbayewiň soňky edek gözden itmegi hem köp gıýbatlaryň peýda bolmagyna getirdi. 29-njy iýunda ol özüniň baş tutanlyk edýän Nurotan partiýasynyň merkezi aparatyna bardy. Bu onuň köpçüligi görünen soňky gezegidir. 5-nji hem 6-njy ýylda ol öz doglan güni hem paýtagtyň güni münasibetli gutluglary kabul etdi. Soňra 2 hepdelap o barada habar bolmady. Diňe 21-nji iýulda Nazarbayew ümsümligi böwsüp metallurglary professional bayramy bilen gutlady. Aşgabatyň çetinde ýerleşen owularyň ýaşaýjylary içimlik suwsuz galýarlar. Habarçylarymyz hususan Aşgabatyň düzümine girýän Gökçe, Ýasmansalyk we Herikgala owalaryndaky häzirki ýagdaý barada gurrun berýärler. Aşgabatyň Günbatar böleginde Gökçe owasy 5 gün bäri suwsuz galýar ýaşaýjylar suwy ýoly düşen ýagdaýynda alýarlar. Awtology bolmadyklaryň güni has agyr. Häkimligiň etrafy jogapkär resmisi suw üçinçiligini ýakyn günlerde ýoly goýmagy wady berdi diýip Azatlyň habarçysy 20-nji ýylda aýtdy. Ýasmansalyk we Herikgala owalarynda agyz suwy eýem ençeme wagt bäri çäkli berilýär. Suwy ýerden 2 sagat 7-den 9-a çenli berýärler, agşam 2 sagat 19 we 21 sagat aralygynda. Kimin näme gawy bar bolsa suwy buýup goýýarlar. Käbirler öz howlusynda suw ýygnamak üçin çukur gazyp, gyralaryny beton bilen bejerip goýýarlar.
käbiri 10 tonnalyk, käbiri 20 tonnalyk howdan yerleşdiripdir diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçy saýdýar. Onuň sözlerine görä Ýatmansalyk we Herikgala owalarynda 6.000 golay maşgala ýaşaýar. Azatlyk radiosu agdalan owalardaky suw ýetmezçiligi barada paýtagtyň häkimliginden we etrap administrasiýasyndan kommentariýa alyp bilmedi. Habarçylarymyzyň sözlerine görä suw ýetmezçiliginden Aşgabatyň beýleki bölekleriniň ýaşaýjylary we paýtagtyň etegindäki owalaryň ýaşaýjylary hem kösenýärler. Agy suw ýetmezçiligi diýär ýaşaýjylar ekin ekip hem bilmeýärler. Sebäbi suwuruş üçin suw ýetenok ýer boş galýar diýip ýerli habarçymyz aýdýar. Ýa-ni ýakynda Aşgabatyň merkezi bölегiniň ýaşaýjylary yssyda tutuş günüň dowamında içimlik suwsuz galdylar. Habarçylarymyzyň 7-nji ýylda habar bermegine görä Aşgabatda ýaşaýyş çaýlara suw aktarýan turbolaryň biriniň ýarylmagynyň netijesinde ençeme jaýyň ýaşaýjylary günüň dowamında suwsuz galypdyr. Tutuş günüň dowamında suwsuz galan ýaşaýjylar häkimetler tarapyndan suw bilen öpçün edilmändir. Munyň bilen bir wagtda Türkmenistanda öý hojalyk hyzmatlarynyň hiliniň gowşaklygyna garamazdan soňky 4 ýylyň dowamında olaryň narhy 67 göterildi. Türkmenistanyň ýaşaýjylarynyň gündäki durmuşynda ýüzüýüz bolýan kynçylyklary häkimetler tarapyndan açyk agdalmaýar, milli habar beriş serişdelerinde gozalmaýar. Türkmenistanyň Mary welaýatynda Türkmengaz döwlet konserniň işgärleri öz aýlyk haklarynyň gijikdirilmeginden kösenýän bolsa, beýleki idara kärhanalaryň işgärleri plastik bank kartlaryna geçirilen zähmet haklaryny nagtlaşdyrmakda kynçylyklar bilen ýüzüýüz bolýarlar. Türkmengaz işgärleriň aglawasynyň aýlyklaryny saklaýar. Olar adatça aýyň 20-sine çenli aýlyk haklaryny dolu alýardylar. İşgärler günne diýenýaly idaranyň buhalteriýa bölümine baryp görýärler. Emma hasapçylar entek habar ýok. Aýlyk çykjagy belli däl diýip jogap berýärler diýip bu edaranyň ençeme işgäri bilen söhbetdeş bolan Azatlyk radiosynyň marly habarçylarynyň biri 23-nji iýulda anonim şertde gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyna habarçylarynyň ýene biri bolsa, aýlyklary plastik bank kartlaryna geçirilen büdjet işgärleriniň hem öz zähmet haklaryny eline almakda kynçylyk çekýändigine, munyň bolsa bankomatlarda nagd pulun azlygy bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde söhbetdeş olan habarçy indi 3 gün näri Mary şäherindäki bankomatlaryň öňünde adamlaryň uly nowatlarynyň emeli gelendigini aýdyp şeýle diýär. Bankomatlardaky pul tiz wagtda gutarýar, şeýle de şäherdäki bankomatlaryň köpüsi işlemeýär. Adamlar plastik bank kartlaryna geçirilen zähmet haklaryny nagtlaşdyrmak üçin ir täherde nowata durýarlar. Bu ýerdäki adamlaryň sany onlarçadyr. Adamlar bankomatdaky pul gutarsa gaýtadan pul gelýänçe öz nowatlaryny ýitirmejek bolup, käte jokrama yssyda ençeme sagatlap garaşýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 23-nji iýulda gurrun berdi. Habarçy howanyň gyzgynlygy 46 gradusa çenli ýetýän şu günlerde nowata duran adamlaryň arasynda özünden gidip çaşýanlarynyň hem bardygyny aýdýar. Dün bankomatyň öňünde ýaşy 50-den geçen bir aýal çaşdy. Ol aýalyň derew ýüzüne suw sepip özüne getirdiler. Soňra ol aýala tiz kömegi çağırmagy teklip etdiler. Ýöne ol aýal "Ýok, häzir gowlaşaryn. Ýerden turanyma pul almak niýetim bilen gaýtdym. Ýerden çaýnan iýmedim" diýdi. Adamlar ol daýdanyň pul almagyna kömek etdiler diýip habarçy belledi. Azatlyk radiosunda bu wakanyň anyk nirede bolandygy barada dolu maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli onu köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Şeýle de Azatlyk radiosu ýokurda aýdylanlar barada Türkmengaz döwlet konserniniň we Türkmenistanyň merkezi bankynyň Mary welaýatyndaky idaralaryndan, şeýle de Türkmenistan, Türkmenmaşy, Daýhan bank we Halk bank döwlet täjirçilik banklarynyň telefon arkaly kommentari alyp bilmedi.